Adatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä Türkmenistandaky hastahanalarda häzir pnevmoniya diagnozy goýulýan ýataglaryň şol sanda çağılaryň sany köpelýär. Barlykda häkimetleriň talaby boýunça geçirilýän testleriň sanynyň köpelmegi bilen COVID-19 keseliniň bardygy hem tasdiklanýar. Ýurdun içinde keselçiligiň ýaýramagyna garamazdan türkmen ýolbaşçylary ýurdun çäginde koronawirusyň bar bolmagynyň hatda mümkinçiligini hem ikrar etmäge howlukmaýarlar. Bu ýagdaý COVID-19-yň Merkezi Aziýada ýaýramagynyň aladaly tendensiýasynyň şol sanda has howply Hindistanly görnüşiniň dören wagtynda dowam edýär. Aşgabatyň Simashka adyndaky hastahanasy öýkün çeşmesi bilen kesellänlerden doly Lukmanlar oňyň synaglaryň sanynyň epesli artandygyny tasdiklýarlar. Bu arada 25-nji ýylda Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary habar berdiler. Olaryň sözlerine görä, paýtagtyň lukmançylyk edaralarynyň işgärleri iýun aýynda ýatag çağalaryň sanynyň köpelendigini aýdýarlar. Aprel aýynda esasan mektep ýaşyna ýetmedik çağalar köp hatsalýardy. May aýynda 10-12 ýaşly indi 15-17 ýaş aralygyndaky mektep okuwçylary köp kesellýärler. Lukmanlaryň goýýan esasy diagnozy pnevmoniya diýip habarçylarymyz aýdýar. Barlykda ýurtda koronavirus testleri öňküsinden has köp geçirilýär. Synaglar dürli maksatlar şol sanda ýurdun içinde siýahat etmek üçin zerurdur. Testler käte ýalňyş netije hem görkezýär. Test koronawirusyň bardygyny görkezen halatynda adamlar goşmaça test geçirmek üçin ýokunç keseller hastahanasyna uğradylýar. Käwagt ikinji synag negativ bolýar. Bu ýagdaýda habarçylaryň aýdýşy izolýasiýada bolmaly ýa-da testiň koronavirus ýok diýilip görkezilen netijesini ýazdyrmak üçin goşmaça tölemeli bolýar. Resmi bolmadyk bu tölegiň ortaça narhy $100. Vilayetlerdaky hastahanalarda da adam köp. Azatlyň mardaky habarçylaryň sözlerine görä, vilayetin ýokunç keseller hastahanalarynda hastalar köp. Şol wagtyň özünde iladyň ýene bir bölegi maddi mümkinçilikleriniň ýokdugy sebäpli lukmançylyk edaralarynyň kömek soramaýar. Liwatda hem COVID-19 boýunça testler geçirilýär ýöne bu ýerde synaglaryň netijelerinde koronavirus ýok diýilip görkezilýär. COVID-19 üçin her gün 400 töweregi synag geçirilýär. Test hemme ýerde şol sanda demir ýol wagzalynda bilet satyn almak üçin talap edilýär. Geçirilen testleriň netijeleri negativ bolup çykýar. Koronavirusyň bardygyny görkezmeýär diýip Azatlyň Liwapdaky çeşmeti 25-nji iýunda aýtdy. Pandemiýanyň başyndan bäri şu neçenli Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda koronavirus keseliniň ýekeji ýagdaýynyň hasaba alynmandygyny öňe sürseler-de ýurtda COVID-19 alamatlary bilen geçen keselçilik dowam edýär. Geçen Tomus köp sanly keselçilik ýagdaýlary we ýokary ölüm derejesi ýüze çykypdy. Häkimetler şonda da bu keseli pnevmoniya diýip adlandyrypdy. Lukmanlaryň özleri ýem tolkunlaryň sany bilen bulaşýarlar. Kimdir biri ilkinji tolkunyň ýurtda 2019-njy ýylyň noýabr-dekabr aýlarynda bolup geçenligini we şol döwürde Covid-iň ente köpçüligi ma'lum bolmadyk wagtynda ýüze çykan bolmagyny çak edýärler. Mundan başga 2020-2021-nji ýyllarda esasy tolkunlaryň arasynda has kiçirek tolkunlaryň bolandygyny pikir edýärler diýip Azatlyň habarçysy aýdýar. Habarçylaryň saglygy saklaýyş ulgamyndaky çeşmelere salgylanyp aýtmagyna görä, häzirki wagtda ýurtda ýogalýanlaryň sany geçen ýylyň tomsy bilen deňeşdirilende köpdäl. Geçen ýylyň degişli döwründe ölüm wakalary birden köpelip, jesetler plastik örtüklere dolanyp jaýlanýardy. Näsaglaryň ölüminiň esasy sebäbi şonda köplenç pnevmoniya diýip görkezilýärdi. Häzir ýurtda COVID-19-a garşy vaksinasiýa dowam etdirilýär. Döwlet işgärlerine we töwekkülçilik toparyna ýeren raýatlara vaksina edilenden soň indi ýaşy uly adamlara vaksina edilýär. Aşgabatly saglyk işgärleriniň habar bermegine görä, häzir paýtagtda 1965-66-njy ýyllarda doglan ýaşaýjylara vaksina edilýär. Şol wagtyň özünde de habarçylar tanjymdan soň saglyk ýagdaýy düýpgeter ýaramazlaşan adamlar barada habar berýärler. Türkmenistanyň saglyk işgärleri COVID-19-a garşy vaksinasiýanyň gidişi barada habar bermeýärler. Tanjymyň aýratynlyklaryny we töwekkülçiliklerini düşündirmeýärler. Döwlet habar beriş serýisleri koronavirus meselesini we koronavirusyň ýaýramagy bilen baglanşykly dünýädäki wakalary beýan etmeýärler. Bu aralykda paýtagty ýylatyň maska rejimini berja etmegi baradaky talap ýene-de güýçlendirilýär. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň sözlerine görä, maska giýmediklere salynýan jerimäniň mukdary 20 manatdan 100 manatgacha ýokarlandyryldy. Döwlet işgärleri üçin jerime 1000 manat. Mundan başga da häkimetleriň maska rejimini bozanlar üçin jerimäni ýokarlandyryp 1000 manada ýetirmegi we ýollary ýapmak ýaly goşmasy çäklendirmeleri girizmegi göz öňünde tutýandygy habar berilýär.
Azatlyk radiosu çäklendirici çärelerin güýçlendirilmegine degişli habar berilýän planlar barada resmilerden tasdiknama alyp bilmedi.